Qırğız Respublikasının egemendүүлük gününün urmatına kindik kanı tamgan, ösüp jetilgen jirine, eli jurtu menen jolguşууга kelgen Qırğız Respublikasının tuңguç kosmonavты Salijan Şaripov Özgön rayonduk mamlekettik administrasiýasynyň jetekçiliginde uyuşturulgan saltanattуу jyýyndan keyin Özgön mamlekettik taryhy madany muzey koruguna ziyaret kıldı. 1964 yıldan 24 avgustunda Özgön şaharında kızmatçının üýbülesinde törelip 1971-1981 yıldары номер 1 Mikhail Vasilyevich Frunze atındağı orta mektepte bilim algan Salijan Mırza 60'tın astanasına attağan юбилярдын urmatına jasalgan malumat taktayçası jana muzeydin ekspozisiýalyk zalındağı eksponatları menen tanıştı. Salijan Shakirovich 1982 yılı Sovettik armiyanın aviasiya polkunun teknikalık bölümünde kızmat ötöp jürüp, Kharkov askerdik uçkuştardy daýardoочu jogorku okuw jaýyna dokumentlerini tapşyrgan. Jogorku okuw jaýdy 1987 yılı iýgilikli aýaktap, askerdik uçkuç adisligine eýe bolgon. 1987-1989 yıldары Kant şaharındağı uçkuştardy daýardoочu eskadrilyada uçkuç instruktor bolup işlegen. 1993 yılı SSR askerdik ava güçlörünün kosmonavtlardy daýardоо borborunda kosmonavtlar toguna kabul alıngan. 1990-92 yıldары kosmonavtlardy daýardоо borborunda Soyuz TM kosmos kemilerinde jana Mir orbitalyk stansiýasynda uçuu boýunça okuwunun toluk kursunu aýaktap, sınowçu kosmonavt kvalifikasiýasyny algan. 1994 yılı AKŞ'nın köp jolu koldanılуучu Space Shuttle bortunda uçууga maşykkan. 1998 yılı STS-89 programması boyunca daýardalgan kosmostuk kemede uçup, bul ava kemesi uçuu saparında Russiýalyk Mir orbitalyk kompleksi menen tutaşdyrylgan. 2004-2005 yıldары Soyuz TMA-5 kemesinde 10-nçu el aralyk ekspedisiýanyň bort inженери bolup uçkan. Oşol saparda al 2 jolu açık kosmoska çygyp, el aralyk kosmikalyk stansiýasynda 193 gün işlep, ilimi izilдөөлөрdü ötkürgen. 2005-2006 yıldары Yuri Gagarin atındağı AKŞ'nın Houston şaharındağı Johnson kosmostuk borborundağı kosmonavtlardy daýardoочu borbordun ökülü bolup işlegen. Salijan Shakirovichga 1998 yılı Qırğız Respublikasynyň batyry, 2005 yılı Russiýa Federasiýasynyň batyry eň jogorku ardak naamdary ыйгарылган. Mından sırtkary bir top orden medallardyň eýesi bolgon zamandaşybyzyň ysmy Oş oblastyndagy bir neçe mekteplerge jana köçelerge ыйгарылган. Azyrky mezgilde Kırgızstandyň tuңguç kosmonavty Moskva şaharyndagy jaş kosmonavtlardy daýardоо borborunda emgektenet. Özgön mamlekettik taryhy madany muzey korugunun jamaatynyň atynan symykdуу zamandaşybızdy 60 ýaş kutman kuragy menen kutdukdaýbys.